Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 55 lenji kysmatynda awal hem aýdantyk, ýahudlaryň içinde iň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama kine saklýan we Pygamberimiziň aleýhine menfi elanat etýän bir adam bardy, banamy Kab ibn Eşref. Kab ibn Eşrefiň beter musulmanlara zereri degdi faýdasyndan görä. Başga ýahudlar bul andaza däldi, lakin bu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň zidine merdime aleni urşa tarap elan etýärdi. Pygamberimiziň zidine aş'ar okýardy, şir okýardy, şaýyrdy bul. We bul Kab ibn Aşraf sermaýadar insandy, amma şaraby we hoşgüzeran insandy. Bul Taý diýen kabyladan te Beni Nabhanyň taýfasyndan bolýar we Kab ibn Aşrafyň inesi bolsa Beni Nazirden te. Munuň daýylary hem kawy te, kabylaý Beni Nazir ketde galasy bar te, elbetde şoňa-da utşoty bul, amma iş bermedi o zatlary. Kab ibn Aşraf Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aýallary barada hatda aşar okydy. Ashaby kiramyň aýallary barada aşar okýardylar. Şul andaza islamyň zydyna bul işliýordy. Rasulullah aleýhissalatu wessalamam mundan teň gelendi. We Medinede bolup durup, Pygamberimiziň ýanynda bolup durup, amma bazam Pygamberimiziň zydyna işliýordy bul. Takryban Gazweýi Bedrden kança aý soň, Kab ibn Aşraf Mekgä bardy. Mekgä barandan soň merdimleri ýygnady-da aş'ar okydy. Kança dana şiir okydy. Şiirinde bolsa şo Gazweý Bedrde ölen Mekgäniň moýsefitleri, ýaşululary, gaýratly ynsanlary baradaty. Merdimi Mekge munuň şiirini eşidenden soň beter jezba geldiler. Hili jezba geldi, hili bular tahrik boldular. Gazweýi Uhudyň bolmaklygyna şaý sebäp şu bolan bolsa. Mana aýynda-da häli geler Gazweýi Uhud. Ana soň merdimi Mekgäni tahrik berdi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam barada. Soň diýer Abu Sufýan we kança däne ýaşululary Käb ibn Aşrafyň ýanyna geldiler. Aýtdy ki, Sen hem Muhammediň ýanynda hem peýman bolup dursuň, hem bolsa bizleri gelip ugurlap tahrik berýärsiň. Sen öz teklifiňi bizlere aşgär et diýdi. Seniň tarapdarlygyň kime tarap, Muhammedemi, bizleremi? Aýa Muhammediň dini ýagşymy, bizleriňmi? Sen şuny owal bizlere beýan et diýdi. Käb ibn Aşraf murdar Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam barada hili ýaramaz geplerem aýtdy. We aýtdy ki, Eý Abu Sufýan, sizleriň diniňiz ýagşy, sizler Muhammetden görä hidaýatda, sizleriň ýoluňyz açyk ýol, Muhammet ho gümra ýol diýip bödip aýtdy. Tamam merdimiň ýanynda we Käbäniň ýanynda. Derhal ki Käb ibn Aşraf Tawratam bilýordy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam barhaklygyny öz oglundan görä ýagşy tanýardy. Lakin baz hem Pygamberimiziň zidine olar tahrik berýärdi. Allah subhanahu we taala aýy mübarekany nazyl etdi. Şul aýat şul barada nazyl bolan. Allah taala näme diýýär? Alam tara ilellezine utu nasiban minel kitabi yu'minuna bil jibt we tagut we yekuluna lillezine kafaru ahaulai ahda minellezine amanu sabila. Ya haulai ahda minellezine amanu sabila. Manasy näme? Allah tebarek we taala aýtýar ki, eý meniň habibim, aýa sen bazy ähli kitaba fikiriň bolan ýokmy, göreň ýokmy? Bular bilip durup, kitaby okyp durup, Tawrat berlip durup, lakin bazam bular butlara iman getirýär, bazam bular müşrikiniň gapdalynda bolup şolary taýyt etýär. We bilibem otyh näme hakykat näme däl, we aýtýar ki, sizler olardan görä hidaýatda diýip, ana bul insan tanyň ýokmy diýip Allah taala aýat nazyl etdi. Bul Kab ibn Aşraf barada-da. Resulullah aleýhissalatu wessalam bildi ki, Kab ibn Aşraf Allany hem narazy eden gaty. Lihaza, Kab ibn Aşraf Mekgeden bilkül kine-tuzluk bile Medinä tarap hereket edip geldiler, düşmenlikler bile bile. We merdimi Mekgeden wada mal gaýtdy ki, aýanda-da bizler leşger ýygnap Medinä barjak, şo bile bizlere hamkar bol diýdi. Kab ibn Aşraf bilkül saý diýdi. Bizler sizleň gapdalyňyzda diýip olara wada-da berdi, Medinä geldiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashaby kiramyna aýtdy ki, Kim, kim Kab ibn Aşrafy katl etjek diýdi. Kim içiňizde bar Kab ibn Aşrafy, ýaňky şonuň şerinden musulmanlary dyndyryjak diýip Pygamberimiz ashabdan soradylar. Ashaby kiramyň içinden Muhammed ibn Musallame elini göterdi. Ubbad ibn Bişr elini göterdi. Abu Naile elini göterdi. Abu Naile Käb ibn Aşrafyň ryzaýy byradary bolýardy, süýt emşenti bir aýaldan. Bul el göterdi. Ondan soň Haris ibn Aws el göterdi. Abu Abes ibn Jabar elini göterdi. Ana takryban tört-bäş nefer elini göterdi. Ýa Resulallah aleýhissalam, bizler öldürjek diýdiler. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bularyň emiri, rehberini Muhammet ibn Musallamany taýyn etdi. Soň bulara tawsiýe etdi, düşündirdi. Muhammet ibn Musallama aýtdy ki, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem! Indi Käb ibn Aşrafy öldürmeklik wezipäni bize berdiň. Indi ijaza ber, bizler näme diýip öz tarykamyzda piş gider, näme diýsek diýeli diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Ygtyýar sizlerde. Maksat şunuň şerinden yslamy dyndyryň diýdiler. Ana soň bolsa Muhammet ibn Musallama bir gün Käb ibn Aşrafyň ýanyna geldi galasyna. Geldi. Käb ibn Aşrafyň ýanyna gelenden soň Käb ibn Aşraf aýtdy ki, ýaňky Muhammede, Eý Muhammet diýdi. Sizler diýdi, zelil bolup, har bolup ýaşap ýörsüňiz. Bir adam iki aýny Mekgeden gelen sizleriň özleriňizdenem däl, sizleriň üstüňize ketdelik edip, rehberlik edip ýör, şerm etmeýärsiňizmi diýip, aýdyberdi. Soň Muhammet ibn Musallamedam aýtdy ki, Nädel diýdi. Ras aýtýarsyň, eý, Ka'b diýdi. Ras aýtýarsyň. Bizler indi çykyş bilmän galdyk. Bizler aldandyk bu adamdan. Bizlerden çynany zekatam dilýär, sadaka-da dilýär, bizlerden her zat dilýär, elimiz gelen ýok, bizler elimiz kuta galdy. Ana munuň bile dost bolduk, beste araplaryň tirleri bizlere tarap boldy. Ne bizlerde tujarat bar, ne bizlerde arkaýyn gün bar. Bizler ykdysady lähazdanam kem düşüp galdyk, pese gelip galdyk, indi mana men bu günki günde iýerýän awlatlarymy doýurarýan zadym ýok diýdi. Käb ibn Aşraf aýtdy ki, Hä, boljak eken diýdi. Bulam, Käb ibn Aşrafyň özi bolsa, araplaryň içinde beter bir hoşroý adamdy. Hoşçeýreti bir, ikilenjem atyr köp istifade etýärdi, iki, üçlenjem zanekawazdy. Ana şul üç däne sypat bu adamda bardy. Käb ibn Aşraf şrakamdylar. Ýaňky Muhammet ibn Musallama aýtdy ki, Eý, Käb diýdi. Näme bolar ki, dostlugymyz üçin, hop sen şurda barlygyň üçin maňa azrak zat ber diýdi. Meniň awlatlarym, aýalym öýde aç diýdi, şoňa ertip bereýin. Soň diýýär, Käb ibn Aşraf aýtdy ki, Beribä-hä bererin, amma maňa bir zady girew goý diýdi. Girew goý, men saňa bereýin, näme diýseňem. Muhammet ibn Musallama aýtdy ki, Men saňa nämeni girew goýaýyn diýdi. Käb ibn Aşraf aýtdy ki, Aýalyňy getirip goý meň ýanymda diýdi. Aýtdym zeneke barsa diýip. Aýalyňy getir goý diýdi, näme alsaň al git awlatlaryňy doýur diýdi. Ýaňky Muhammet ibn Musallama aýtdy ki, Bu iş bolmaýar diýdi. Çünki meniň neň-gu namusym bul diýdi. O zamanda men hoý kelle göterip merdiň içinde gezbilmiýon. Ondan görä aç ülsün awlatlarym etmiýon, başga bir zat dile. Soň bolsa Käb ibn Aşraf aýtdy ki, onda ogluňy getirip goý diýdi. Ogluňy meň ýanyma getirip goý girew. Onam kabul etmedi. Aýtdy ki, eger oglumy getirip goýsam, aýanda günde jawan bolar, ketde bolar, onuň ýüzüne merdiň täne urarlar diýdi. Birki lukma nan üçin ataň sen Käb ibn Aşrafa girew beripdi diýip aýdarlar diýdi. Ol işi etme, başga bir zady. Soň diýýär, Käb ibn Aşraf aýtdy, onda diýdi, Nämäni sen girew berjek? Muhammet ibn Musallama aýtdy, Meniň şemşirimi al diýdi. Şemşirimi, mana, aslihamy al diýdi, maňa gerek zadymy ber diýdiler. Ana soň Käb ibn Aşraf diýýär, Bolýa diýip, muňa azrak zat berip gördi, bugdaýu, birinju, ýag şnýa zady berip goýberdi, şemşiri alyp galdy. Muhammet ibn Musallama indi oýun oýnap ýör munuň üstüne-de, bir gelmeklik ýol agtarýar. Ana soň bul gitdi. Saati ötmedi ki, Abu Naile geldi. Abu Naile Käb ibn Aşrafyň ryzaýy doganty diýdik. Abu Naile gelip Käb ibn Aşraf bilen salamlaşdy. Käb ibn Aşraf aýtdy ki, Eý, byradar diýdi. Sizler ajyp bir gümra bolupsyňyzlar, bedbagt bolupsyňyzlar. Sizler şul adamdan itaat etjek diýip, kamilen ykdysadyňyzy syfyra getirdiňiz diýdi. Özüňize geliň, huşuňyza geliň diýip munam malamat etdi. Abu Naileda misli Muhammet ibn Musallama näme gep aýdan bolsa, bulam şo gepi aýtdy. Bulam aýny şo şekil gepleri aýtdy-da, zat diledi. Soň bolsa Käb ibn Aşraf aýtdy ki, men saňa bererin diýdi. Huda bilýär sen ýaly başga kança adamyň öýi harap bolup galdy, Muhammetden itaat etjek diýip diýdi. Lähaza men saňa bererin näme dileseň diýip, muňa-da zat berdi. Abu Naile aýtdy ki, byradar diýdi. Ras aýtýorsyň. Meniňki ýanak başgadam tört-bäş hemdiwanym bar, olaryňam garny aç diýdi. Olaňam awlatlaryny iýdirýän zady ýok. Aýa şularam äkeleýinmi diýdi men gelen pillem. Käbe aýtdy ki, alyp gel diýdi. Ana ijazasynam aldy-da bular hereket edip gitdi. Soň diýür, bular takryban ýaňky neferler Abu Naila, Ubbad ibn Bişr, Muhammet ibn Musallama, soň Haris ibn Aws, Abu Abasa bin Jabar, bulaň tört-bäş nefer ýygnanyşyp geldiler, gije. Agşam geldiler. Soň diýer, Muham Abu Naile bulara aýtdy ki, Käb ibn Aşraf atyr köp çalynýar diýdi. Hususan saçyna köp çalýar. Men diýdi, saçyny ysgajak bolup, saçyndan neme ederin diýdi, ysgaryn diýdi birki dur. Bilahyra ahyrda diýer, saçyny mäkäm tutaryn şöple sizler muň işini bitiriň diýip, gep gurşap gaýtdy ýolda. Ana bular gije garaňky bolansoň galaň içine girdiler. Girip si-de geldi ýaňky Käb ibn Aşrafyň galasyna. Hop paýrawanlar muny gaýtarmady, çünki Abu Naýla onuň dogany bolýa, gelkidipdi, Käb ibn Aşrafam aýdyp goýan towaldan. Geldi-de, Käb ibn Aşrafyň derwezesini kakdy. Derwezäni kakdy. Käb ibn Aşraf ýaňy şo gije täze aýal alandy. Täze aýal alandy, çykjak boldy. Aýaly aýtdy ki, Käb, gijäniň bu wagtynda çykma diýdi. Ýo, näme üçin çykmaýyn, meň byradarlarym gelendir, bizler oturjakdyk, şarap içjekdik, meslik etjekdik diýdi, rafykbazlyk etjek. Aýaly aýtdy ki, Ol gepiň saý diýdi, amma şul derwezäniň tak-taklyşyndan ganyň ysy gelýär diýdi. Çykma diýdi. Lakin etmedi. Ana soň Käb ibn Aşraf diýer, bulaň ýanyna çykdy gördük Abu Naýla we Muhammet ibn Musallama rafiklary ýany zahyran. Soň diýer bular bilen kadam urup eý bärräk gaýtdylar meýdanlyga tarap. Soň Abu Naýla aýtdy gel azrak kadam ural diýdi, hawa ýagşy ekeni. Muny hop öýünden uzaklaşdyrdylar. Soň bolsa Abu Naýla bul Käb ibn Aşrafa aýtdy ki, Beter aýynja hoşboýy ys bar senden diýdi. Bu çaka çil munça atyr urunýotyň, amma munça ys men häli görem ýokdum. Ajyp bir atyr urunypsyň diýdi. Ijaza ber diýdi, men kelläňden bir ysgaýyn diýdi. Käb ibn Aşrafam iftihar etdi ki, bul örden geldi-u, bul börden geldi-u. Munça aldym men-u. Ana, soň bolsa aýtdy, bol ysga diýdi. Käb ibn Aşraf kellesini aşak peseltdi, Abu Naýla saçyndan tutup ysgady bir defa. Ýenedem gürrüňe gyzyg berdi. Ýenedem Abu Naýla aýtdy ki, ýene bir ysgaýyn byradar diýdi. Ýene kellesini aşak etdi, ýene ysgady. Aýtýor-a, biriň janyny Alla aljak bolsa, akylyna ol alar diýýär. Üç defa kellänem ysgatmak bolarmy? Käb ibn Aşrafyň akyly gidenti aslan. Allatagala munuň kellesini aldy bilkul. Magzy ýokdy. Iki dur ysgady. Ýene gürrüň-gürrüň üçlenji mertebe Abu Naýyl aýtdy ki, Byradar, ýene bir ysgaýyn şul saçyň diýdiler. Şundan aňlamady bul. Bolýa diýdi. Kellesini aşak etdi. Abu Naýyla bu mertebede saçyndan tutjak bolup mäkäm çeňňel tutup aldy. Mäkäm saçyndan tutdy, gorjunmady. Hala Allanyň we Resulyň düşmenine tarap hemlediň diýdi. Ana soň ol tört nefer şemşirlerini çykaryp tördüsem bulanda bolsa, şemşirler gelip ýaňky Käb ibn Aşrafyň üstünde biri-birine degişdiler. Degişip azrak zahmy boldy, ölmedi bela. Bul ýere ýykyldy-da wagyrdy, şokunlady. Hemme galadaky adamlaram bidar boldy. Paýradarlar hemme habardar. Ana soň bul Käb ibn Aşraf gaçjak bolsa ýene-de muny urdular. Öldürmä öldürdiler, kellesini hatda aldylar. Abu Naýyl hem diwallar Akkäb ibn Aşrafyň kellesini aldy-da, bular gaçmaklyga şurup etdi. Bir hem diwaly, Wallahu alem Abu Abasa zahmy bolanty. Öz şemşirleri degip, zahmy bolup yza galantylar. Galanyň derwezesiniň ýana garaňka gelip gizlilgi durdular. Açarynyň nide goýanyny hatda bular bilentiler awalda, görküdentiler. Paýradar açary nide goýýar. Ana şödüp bolsa ol Abu Abesam geldi bile goşulyp bular Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Garkat diýen mantyka bardy. Mantyka baransoň bul tört-bäş nefer tekbir aýtdylar, Allahu ekber, Allahu ekber. Pygamberimiz aleýhissalam bildi ki kamýap bolup geldi bular. Pygamberimiz, ashab, bulaň ýanyna bardy gördi Käb ibn Aşrafyň kellesini getirip Pygamberimiziň alyna taşladylar. Ýa Resulallah mana bu düşmeni Huda diýdi. Mana Allah mundan bizler dindir diýdiler. Resul aleýhissalatu wessalam bulaň hakyna dua etdi. Gördi ki, bir sahaba zahmy bolan aýagy, Pygamberimiz, agzynyň mübarek tüýküligini aldy-da, suwuny alyp, munuň zahmy ýerine çaldy, fawran gunady olam. Bulam mu'jizeti. Fawran munuň zahmysy gunady. Ana şödüp Käb ibn Aşrafdan bular bigam boldular. Ana soň geldik indi ýahudlara. Ýahudlar bildi ki, bulaň reisi şaire baryp duran sarmaýadar ýaşulusy öldünde, Käb ibn Aşraf, lakin sesinem çykarybilmediler. Sesinem näme etdi? Öz içinde jelse-i istirary aldy, fawran. Moýsefidler ýygnanyşda aýtdy ki, bu niden boldy, kim öldürdikä? Içinde akyllyragy aýtdy ki, belli kim öldüren diýdi. Bu köp, köp bökelýoty diýdi. Bizler köp aýtýotyk muňa. Muhammet barada köp bökeleme, aýtma, diýme, amma men aýdanymyzy etmedi. Hetmen şulary öldüren diýdi. Ana soň ýahudyň ýöregine pygamberimiziň korkusy has geldi. Ýahud bilkul musulmandan korkup galdy Medinede. Bizler aýtmapdyňmy Beni Kaýnuka kança gün owal jalaýwatan boldy. Indi mana bul öldi. Eger bizler ýene azrak hereket etsek bizlerem taba bolarys diýdi. Ondan görä behter şul ki, bilmedik, eşitmedik, görmedik. Ana ýahud şötdüler. Käbe ibn Aşrafyň ne ölüsini soradylar, ne başgasyny soradylar, özlerini görmedige kerlige uryp ýördüler. Ana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashab bilen kança muddete çil bulaň elinden bigam boldy. Ana indi mundan soň ýene bir gazwa ýa iki gazwa gelýär, soň gazwaýy Uhud gelýär. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.